Türkmenistanda raýatlaryň daşary ýurt pasportyny edinmekdäki çeken kynçylyklary saklanýar. Nowatdaky çeklendirmeler kämillik ýaşyna ýetmedik çagaly raýatlara degişli boldy. Şeýle-de ýakynlarynyň suwda çekilmegini subut etmek hakyndaky 3 arka barlygy girdildi. Balkan vilayatynyň migrasiýa gullugynda raýatlardan pasport üçin arzalary hasap almakdan we olara daşary ýurt pasportlaryny bermekden ýüz öwrülmegi ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Bu problema bilen endi ýüzbe-ýüz bolýan ýaşaýjylaryň arasynda kämillik ýaşyna ýetmedik çagalar şeýle hem 3 neslinde garyndaşlaryň arasynda suwut edilenleriň ýokdugyny tasdiklaýan 3 arka resmi namasyny berip bilmeýänler bar. Bu arada habar berýän Azatlygyň Balkan vilayatyndaky habarçysy täze talaplaryň 15 aprelde güýje girenligini anyklady. Arza vericinin garyndaşlarynyň arasyna suwda çekilenleriň ýokdugyny aýratyn üns berilýär. Her kimden şol sana daşary ýurt universitetlerine okumak isteýän ýaşlardanam 3 arka resmi namasy talap edilýär. Dip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosy täze talaplar we olaryň sebäpleri barada döwlet migrasiýa gullugyndan şeýle hem Balkan vilayatynyň migrasiýa wekillerinden resmi taýdan düşündiriş alyp bilmedi. Emma döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan habarçynyň sözlerine görä, täze talabyň sebäbi häkimetleriň ýylatyň ýurtdan gitmeginiň öňüni almak we raýat aktivligini çäklendirmek boýunça synançyklary bilen baglanşykly. Suwd edilen adamlaryň garyndaşlary häkimetlerden öýkeli. Şol sebäpden olar nägililik bildirip birerler diýilip hasaplanýar we olaryň arkadagy tanqidlaýan toporlara goşulmagynyň ähtimallygy ýokary diýilýär. Şonuň üçin inni garyndaşlarynyň arasyna suwd edilenler bar bolan adamlara pasportlary bolsa-da ýurtdan çykmaga ýol berilmez. May aýyndan başlap olary uçura salmalyk barada buyruk bar. Dip Azatlygyň habarçysy döwlet migrasiýa gullugyndaky çeşme talgylanýar. Onuň sözlerine görä, häzir Balkan vilayatynyň migrasiýa gullugyndaky nowata ýazylyp bolýar. Berilýän jetonlar esasynda dokumentlaryň oktyabr aýynda tapşyrylmagy göz öňünde tutulýar. Şeýlelikde täze pasport 2024-nji ýylyň ýanwar aýynda taýýar bolmaly. Çäklendirmeleriň artmagy sebäpli sewit ýaşaýjylary biometrik pasportyny edilmek üçin para bermeli bolýar. Habarçylaryň Balkan vilayatynda paranyň mukdary 5.000-den 10.000 manat aralygynda. Türkmenistanda daşary ýurt pasportlaryny almakdaky kynçylyklar soňky bir näçe aýyň içinde hasam güçlendi. Tutuş ýurt boýunça uly nowatlar saklanýar we pasport almak üçin resmi namalary tapşyrmak boýunça online hasap alyş wagtal toktatylýar. Fevral aýynda Balkan vilayatynda pasportlaryň berilmegi wagtlanýança toktatylypdy. Türkmenistanyň daşyndaky diplomatik wekilhanalary ýurdyň raýatlaryna pasport bermeýär. Bu ýagdaýda daşary ýurtlarda dokumentsiz bir kanun galýan raýatlaryň sany köpelýär. Türkmenistanda gowaça ekişi bilen bir hatarda buğdaýy we beýleki owa hojalyk ekinlerine ýydyk işleri şolsanda olara ösüş tuğunu tutmak we ekinleri mineral dökünler bilen imitlendirmek çäreleri dowam edýär. Bu owa hojalyk işleriniň arasynda Mar vilayatynyňdaky gallaçy kärenetçiler nowatdaky gedek ekirançylyk suwlarynyň ýiti ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Suw ýetmezçiligi käbir kärenetçileriň özara dawalaşyp aýyplaşmagyna hem sebäp bolýar. Kärenetçileriň ekin meýdanlaryna suw ýetmeýär. Dine kärinde yerleri däl. Eýse daýhanlar öz işiklerindäki melleklerini hem suwaryp bilmeýärler. Ýaplarda suw ýok diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Ýaplara suw gelen mahaly owa ýaşaýjylary şol sanda kärenetçiler öz aralarynda nowat bellep ekirançylyk yerlerini suwarýarlar. Ýaplardan akýan suwun çäkli bolmagy we suwun köp kärenetçiniň ekin meýdanyna akyp ýetmezligi käbir daýhanlaryň öz ara dawalaşyp aýyplaşmagyna hem sebäp bolýar. Adamlar ekin meýdanlaryny biri-birinden öňürti suwarjak bolýarlar. Sebäbi suw ekirançylyk meýdanlarynyň ähresine ýetmeýär. Şol sebäpli iki goňşy kärenetçiniň özara söwüşmegi ýaly wakalarym bolýar. Dip habarçy belledi. Sewitde ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi buğdaý meýdanlarynyň köp böleginde kadaly göwgörüşiň alınmadlygyna hem sebäp bolýar. May aýynyň ahirinde buğdaýlar eýýäm orulyp başlanmaly. Eger suw ýetmezçiligi dowam etse, onda munyň başa barmajagy iki uçsuz diýip, marly kärenetçi munyň uwunyň bahasyna da täsir etmeginiň gaty mümkindigini belläp, onuň gymmatlamagyna garaşylýandygyny hem belledi. Türkmenistanda ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi ýyllar boyu problema bolmagynda galýar. Ýöne Azatlygyň ýurduň dürli sewitlerindäki habarçylary şu ýyl bu meseleniň hasda ýiti duýulýandygyny aýdyp gelýärler. Martyň ortalarynda mardak habarçymyz welaýatyň çäklerindäki gallaçy kärenetçileriň ekirançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginden şikayet edýändigini we şu sebäpli buğdaý meýdanlarynyň köp böleginde kadaly göwgörüşiň alynmandygyny gurrun berdi. Şu epde bolsa Lewap welaýatynda kärenetçi daýhanlaryň ekin meýdanlaryny suwarmak üçin öz
öz maddi serişdelerinin hasabyna elektrik su nasoslaryny oturdup, guýulardan su çekmäge mejbur bolýandygy habar berildi. Bu habarlaryň arasynda bilermenler Owganistanda gurulýan Kuştepe kanalynyň işe girdilmeginiň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nowatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň su üçünçligine howp saljakdygyny duýdurýarlar. Bu meseleden eýsem betbagtçylyk bolar. Kanalyň gurulmagy bilen Amy derýanyň suwunyň 12-15% azalan halatyna su yetmezçiligi häzirki derejeden 50% güýçlenip biler. Diýip Türkmenistanly hidrogeologiýa boýunça bilermen anonimlik şertinde 30 martda aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtda ýyllar boýu dowam edýän ekrançylyk suwlarynyň yetmezçiligini we munyň daýhanlara, şeýlede oba hojalyk ekinlerine ýetirýän täsirlerini açaçan boyun alman gelýärler. Ýöne ýurtda su serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamak meselesiniň prezident derejesinde tekrarlanylmagy häkimetleriň bu problemany gytaklaýyn bolsa-da boyun alýan görkezýär. Türkmenistan şu ýyl 580 000 hektar meýdandan 1.250 000 tonna palta hasylyny ýygnamagy we buğday üçin bölünip berilen 690 000 hektar meýdandan 1.400 000 tonna galla hasylyny almagy gözeňinde tutýar. Balkan welaýatynyň mesjitlerine, göçme çadırlarda we gonomçuluklarda halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowanyň hatyrysyna anna akşamy sadakalary berilýär. Yerli resmiler welaýat häkiminiň dilden beren tawsirygy esasyna büdjet işgärlerinden 40 manatdan pul toplaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Merhumy hatyralap 21 aprelde welaýat boýunça 12 sany mesjitde Türkmenmaşydaky howsarsy çağlaryň we maýyplaryň mekdep internatlaryna 3 sany gonomçulugyň sadaka jaýlaryna sadakalary berilýär. Sadaka çäreleriniň çykdyjylary büdjet işgärleriniň we telekeçleriň üstüne ýüklenýär. Munyň üçin döwlet idara karhanalarının her bir işgärinden 40 manatdan mecburi pul toplanýar. Çärelerin guramaçylyk işleri yerli häkimlikleriň işgärlerine, dini wekillerine we medeniýet işgärlerine tapşyryldy. Ýöne käbir büdjet işgärleriniň öz merhum ejelerini hatyralap sadaka bermäge ýagdaýy ýok, olaryň gün gözerany agyr. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda Balkanly ýaşaýjylar mejburi sadakalaryň getirjek sogabyny soraga sunalýarlar. Bir yerli ýaşaýjy mejburi sadakalaryň sogaby bilen gyzyklanyp Türkmenmaşynyň şäher mesjidiniň bir dini işgärine sorag bilen ýüzlenipdir. İnim biz näme edeli? Häkim bermeli diýdi, biz pul ýygnadyk. Diýip dini işgäri yerli ýaşaýjynyň soraglygyny kanagatlandyrmandyr. Sadaka çärelerini geçirmek üçin bir topar goýun, günewakar ýagy, tüwi çörek we süýjü kökýaly azyk harytlary satyn alynıpdyr. Büdjet işgärleri hatyra çärelerini yaranjanlyk atlandyryp yerli häkimleriň döwlet ýolu başlaryna yaranmak synançyklary häsiýetlendirýärler. Gurbanuly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowa 7 aprelde 86 ýaşda aradan çykdy. Munyň ýa-ni ýurdun mesjitlerine dini wekilleri merhumyň hormatyna aýat tüwir okumak we Qur'an kitabyny hatm etmek bilen borçlandyryldy. Türkmen Nokot News neşri Mar welaýatyna öýüne moğlu çagyrýan adamlardan prezidentiň enesini hem ýatdamagyň tapşyrylýanyny habar berdi. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy 18 aprelde Göktepe etrawynyň Izgant obasynyň awlyşan gonomçylygynyň ýanyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň merhum enatasynyň hormatyna berilen agdaçar sadakalaryny görkezdi. Büdjet işgärleriniň ujypsyz aýlyklary bar. Ol hem aýyň başynda sowulup gutarýar. Öňümizdäki any akşamyna pul tapman 40 manady hem karz alyp beren adamlar boldy. Resmiýetiň soran pulny hökmany suratda tapyp bermeli, pul bermedikler ýa-da garşy çykýan adamlar işden gowulýar. Diýip Balkanly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenlerde anny gününden öňkü pensiýany we gününiň akşamyna we anny gününiň dowamyna öteni geçenleri ýatlap berilýän sadakalary anny akşamy diýilýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň ejesi Oglawat Berdimuhammedowa türkmen medeniýetine milli gymmatlyklaryň döwri wap derejede ösdürilmegine goşan şahsyýet hökmüne wagt edilýär.